Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşsyz baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegäçiz. Balkan vilayatyna iş saparyna bolmanyň şäherlerine hormatly prezident Gurbanyň Berdimuhammedow şu gün Ýer-Säker bilen Hadaryň kenaryna çykyp ýerki maşgyklaryny ýerine ýetirdi. Hemem velosipedde gedelenjetdi. Ýer-Säker bilen Mehriban arkadagymyz ýerki sport maşgyklaryny ýerine ýetirip Hadaryň kenaryna velosipedde gedelenjetdi. Tagdyn durmuş ýerleriniň işçiň tarapdary, köpçülikliň beden terbiýany we sporty ösdürmegi döwlet syýasatynyň möhüm ugry höküminde kesgitlen hormatly prezidentimiz sport bilen meşgullanmagyň her bir adamyň durmuş gadasyna öwrülmelidigini ünleýär. Säker bilen Hadar deňiziniň ekologiýa taýdan arasy kenaryna velosiped sürmek adam tinalarynyň tagdyn bolmagyna oňyn täsir edýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýokary netijeli sportyň we beden terbiýesi hagaldyş hereketiniň ösdürmegine, oňa ýylat köpçüliginiň, aýratynda ýaşlaryň işçiň çekilmegine döwlet derejesinde uly ünsürlýär. Ýakly porsatda bolşýaly Tomus basynyň Ýer-Säkeriniň öýe bolşy gözelligi, hoştap howasy hemde sergindiligi insan ruhyna ýakymly täsir edýär. Awazanyň bagy bosanlyga berenen çägi özüniň ýokary ekologiýa derejesi bilen adamlaryň işçiňligini artdyrýar. Säker şapagynyň ügüşgünleri bilen ajaýyp görnüşi emele getiren kenaryaky zowlukda velosipedli gedelenjetmek saglygyny berkitmegiň baş şerti bolup durýar. Çünki sportyň ekologiýa görnüşleriniň biri hasaplanýan velosiped sporty adamyň synalaryny berkitip, ony täze üstünliklere ruhlandyrýar. Köpçülikliň beden terbiýesi hagaldyş hereketiniň ösdürmegine, jemgyýetde tagdyn durmuş ýerleriniň berkitilmegine velosiped sportyna möhüm orun degişi bolup durýar. Hormatly prezidentimiz sportyň bu görnüşiniň hemme taraplaryň ösdürmegine, velosipedli gedelençleriň jemgyýetimiziň durmuşynda möhüm orun eýlemegine uly ähmiýet berýär. Mehriban arkadagymyz velosipedli gedelenji Hadaryň kenarynaky ajaýyp günjökde ýerleşýän Gämidir olgasynyň ýanyna tamamlady. Gämidir olgasyny täze ýolagçy gäminiň serkerdisi hormatly prezidentimiz Rahat adly ýokary tiýillikli, ähli amatlyklar bolan täze ýolagçy gämisiniň ilkinji ýüzüşe taýýardygy barada hatabat berdi. Hemde ol Mehriban arkadagymyzdan täze gelip gowşan gäminiň deňizde ilkinji ýüzüşine ak pata bermegini haýyş etdi. Hormatly prezidentimiziň ak patasy bilen Rahat adly gämi gojaman Hadaryň giňişligi boýunça ýüzüşe badalgaldy. Rusiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynda gurulan Rahat adly ýokary tiýillikli ýolagçy gäminiň umumy uzunlygy 33 metrden gowrak bolup, ol deňizde gedelenjetmegi halaýan fiýagatçylar we jahankeşler üçin niýetlenenler. Ähli amatlykları we ýolagçylar üçin zerur şertleri bolan bir gämide rahat ýüzüşi amala aşyrmak, ýüzüşiň dowamyna oňoýly diňje almak hemde deňiz giňişligini synlamak üçin zerur şertler üpçünedilipdir. Şeýlekem gäminiň rahatlygy, kenardan 100 mile çenli uzaklykda ýüzüşi amala aşyrmagy bolan ukyby, şeýlekem onuň enjamlaşdyrylyşy halkary görkezlerine we häzirki zaman ýolagçy gämlerine bildirilýän talaplara doly laýyk gelýär. Bu gäminiň Türkmenistan bilen Tatarstan Respublikasynyň arasynda ýokary derejeli alaçyklaryň esasyna biziň ýurdumyz üçin gurulanyny bellemeli. Munyň özi Türkmenistan bilen Rusiýa Federasiýasynyň iri sewetleriniň Kazakstanyň Tatarstanyň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň işçiň ösdürilýäniginiň aýdyň beýany bolup durýar. Deňiz giňişliginden awada milli fiýagatçylyk dowlagynyň keşfi hassa gözel görünýär. Arkadagy prezidentimiziň başlangyjy we iýligderli tagallasy netijesinde Hadar deňiziniň kenaryna giň göçürül taslamalar iýligderli durumça geçirilýär. Bu bolsa awada ýokary halkara ülümlerine laýyk gelýän ýokary derejeli fiýagatçylyk we din jalş düzümleriniň kemale gelmegini üpçünetdi. Şeýlelikde bu ýerde din jalşyň we saglygy berkitmegiň häzirki zaman mümkinçiliklerini özüne jemleýän haşan mihmanhanalar, şypahana düzümine degişli köp sanly disgalar guruldy we olaryň gurulşygy dowam edýär. Şonlukda Hadar deňiziniň ekologiýa taýdan arasy kenarynyň keşfi gün-günden gözelleşýär. Awazanyň çäginde tagaldyş toplumlarynyň, oýun attraksionlary bolan teýilgäk zowlaklarynyň, köpürli sport toplumlarynyň peýda bolmagy bu künjügiň özüne çekijiligini has artdyrýar. Deňizde ýüzüşiň dowamyna hormatly prezidentimiz eginleşleri bilen Türkmen topragynyň bu ajaýyp künjügini alınıp balyan netijeli işleri iyilikderli dowam etmek, Hadaryň ekologiýasyny, onuň biýodürlüligini saklamak we künjügiň ösümlik hemde haýwanat dünýäsini alma esasy öwrenmek bilen baglanşykly meseleler boýunça pikir alşdy. Döwlet başlarymyz
Hadarın kenarına din jalşan häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmak, mihmanlara edilýän hyzmatlaryň hilini ýokalandyrmak we onuň görnüşlerini arttırmak boýunça talaba laýyk işleriň amala aşyrylmalygyna ünsjekdi. Şonlukda adam onuň bagtyar durmuşy we amatly din jalşakynyň alada mühim orun degişi bolmalylar. Awada milli tiýagaçylyk zowlugynyň gämler toplumynyň üstüne getiren täze gämi Hadaryň geňişligine rahat ýüzüşini anamly dowam etdi. Tiýagaçylar we din jalyanlar üçin deňiz gezilençlerini guramagyny ýetlenen gämi ýüzüşüň we awadan soň ýoly bilen öňe barýan ýurdumyzyň täze taryhy eýamynyň rawat tutumlary besenýänligini alamatlandyrdy. Bu bolsa deňiziň kenaryna bolşýaly Hadaryň ajaýyp geňişligine din jalşy we gezilençleri guramakda täze mümkinçilikleri giň ýol açýar. Hadar deňiziniň bay tebigi mümkinçilikleri netijeli peýdalanıp, bu ýerde tiýagaçylyk we şypahana düzümleri okkunly ösürilýär. Bu bolsa ýüzüşleriň belentliklerine tarap anamly gadam urýan ýurdumyzyň barha bilen sepgitleri eýilýänligini görkezýär. Rahat atly nurana gämi, mehriban arkadagymyzyň ak patasy bilen badalga berilen ilkinji ýüzüşini tamamlap, deňiziň kenaryna taklandy. Şu pursatda hormatly prezidentimiziň eginleşleri arkadag prezidentimizi täze gäminiň ilkinji ýüzüşi bilen gutladylar we täze gäme şowly ýüzüşleri arzu etdiler. Hormatly prezidentimiz rahat gämisiniň serkerdesine işlerini üstünlükleri arzu etdi we Balkan vilayetine bolan iş saparyny tamamlap, bu ýerden Türkmenbaş şäheriniň halkary howa menziline geldi. Howa menziline hormatly prezidentimiz sevti mundan meýlekde durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça kesgitlenen wezipeleriň ýerine getirilişine toplumyň esasy çemeleşilmeligini belledi. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyza urady. Türkmenbaş şäherinden Aşgabatda tarap uralan döwlet başçylarynyň uçary az salymdan paýtagtymyzyň halkary howa menziline gelip gönni. Hadar deňiziniň kenaryna rahat atly täze gämi atarlar aşyp gelýän milli ýörelgelerimiz esasynda garşylandy. Türkmen halkynyň dünýä nusgalyk ýaxşy desturlarynyň berjy edilmegi täze gäminiň deňiziň kenaryna din jalyanlara ýokary derejeli hyzmaty ýola goýjakdygyna bolan puhta anamyň aýdyň beýany urildi we paýgazly pederlerimiziň döreden asylly däpleriniň döwrewap derejede ösürilýänligini äşgär etdi. Soňra dawra gatnaşçylar täze rahat gämsine Hadaryň geňişligine ýüzüşe çykdylar. Arkadagy prezidentimiziň tagallasy bilen täze gelip gowşan ak gämide joşuny çykyşlar dowam etdi. Vilayetin hormatly ýaşullary, dili senali mehrem ereler halkymyzyň bagtyar durmuşynyň pajarlamagy uğruna zerur tagallary diýen mehriban arkadagymda tüý sürekden çykýan hoşallyklaryny beýan etdiler. Bu görnüşler ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyny mühim ähmiýeti bolan şanly wakalaryň belent davralary besenýänliginiň nowatdaky beýany bolup durýar. Hadaryň ekologiýa taýdan arasy kenaryna din jalş mümkinçilikleriniň hüýdürini görýän ýerleşlerimiziň arkadag prezidentimize bolan alkyşlarynyň çägi ýok. Bu şatlykly waka ýurdumyzyň ähli urlardaky ösüşleriniň aýdyň nyşanydyr. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Russiya Federasyonynyň prezidenti Vladimir Putin Kamchatka ülkesinde any 26 uçurynyň helakçylygy uçuramagy hemem bu bet başlanan köp sany adam bidaryna getirmegi derarly gynanç gatyny berdi. Döwlet başçymyzy şu agyr portaty Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan şeýle hem öz adynan Gurban Murundyň dogry arnaşyny hemem ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berji sözlerini beýan etdi. Watan habarlary ýapaşymyzy dowam edýäs.
Merkezi Aziýanyň döwletleriniň daşary syýasy idaralarynyň ýol başlaryna gatnaşmagyny Owganistan meselleri boýunça ministrligiň video aratnaşy arkaly duşa geçirildi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi Owganistan Islam Respublikasynyň daşary işler ministrligi hemem Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünalş diplomatiýa boýunça Sewit merkezi bilen birlikde gepleşigini guramaşyk hökmüne çykyş etdi. Duşun barşynda taraplar Sewit hyzmatdaşlygyny Owganistanyň parakatçylyk ýagdaýy ilerletmäge howpsuzlyk meseleleri şeýlede ykdysady ösüşi aralyp maslahatlaşdylar. Bu urdaky özara hereketlen häzirki ýagdaýy geljegi bilen bagly işçen pikirler alşyldy. Meclise Owganistanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň daşary syýasy idaralarynyň ýolbaşlary, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň Merkezi Aziýa boýunça ýürütde wekili, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünalş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň başlygy, şeýlede Gazagystan Respublikasynyň prezidentiniň Owganistan boýunça ýürütde wekili, Birleşen Milletler Guramasynyň Owganistana ýardam bermek boýunça missiýasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň Owganistan boýunça syýasy meseleler babatda ýürütde wekiliniň ornwasary gatnaşdylar. Türkmen tarapy Owganistany parakatçylygy keltmek ugruna gepleşiklen oňyn ösüşini gazanmakda dünýä jemgyýetçiliginiň syýasy we durmuş ykdysady gollawynyň ähmiýetini we şol gepleşiklen oňyn netijesiniň Sewitdäki onuň daşyndaky syýasy ykdysady we durmuş ýagdaýy bilen gönden güne bagly bolup durganyny notady. Owganistan bilen bilelikde bitew geosiýasy we geo-ykdysady giňişligi emele getirgen we bu ýurt bilen köp asyrlyk taryhy, medeni hemde şahsy gatnaşyklary bolan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň orny aýratyn nagtarly. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň ýolbaşçysy, Türkmenistanyň insanperwer gollawy arkaly Owganistanyň durmuş ykdysady ösüşine ömürden beýlekde ýardam bermegi maksat edilýänini bellädi. Taraplar Sewitdäki ýagdaýlar boýunça öz garaýşlaryny beýan etdiler hemde anyk teklipleri alşdylar. Türkmen tarapy syýasy hemde diplomatik tagallalary işleňleşdirme maksat edilýär we bu urda Birleşen Milletler Guramasynyň möhüm ornuny anam bildirge. Şunuň bilen baglykda döwletler we halkyň arasynda işin gatnaşyklary ýoly goýmagyň esasy ugurlaryny öz adyna görkezgen halkara parakatçylyk we anaşmagyň ýeriniň ähmiýetini agtarly. Şeýle hem sanly ulgam arkaly Italian kompaniýalar üçin Türkmenistanyň hyzmatdaşlygyny maýa goýmagy işi guruluk mümkinçilikleri atly tanışdyrış maslahaty geçirildi. Tanışdyrşy Italian tarapynyň Italian Sowda agentliginiň baş direktori, Italian Senagatynyň Ýahlumomy konfederasiýasynyň halkary işleri boýunça vitse-prezidenti we Italiýanyň döwlet ekspert qarz agentliginiň prezidenti gatnaşdylar. Şeýlede duşy Italiýanyň 120 goly iri kompaniýalarynyň we mal institutlarynyň ýolbaşlary hemde wekilleri gatnaşdylar. Bu çäre iki ýurdun döwlet we hususy pudonuň wekilleriniň arasynda özara hereketlen täze görnüşleriniň gözlenilmegi, şol sanyna iki taraplaryň gün tertibiniň derwäs meseleleri boýunça pikir alşmak üçin öz bolşy meýdança guruldy. Şundukda çykyşlaryň barşynda Türkmenistanyň we Italiýanyň arasynda bilelikde durmuşa geçirmek üçin ägirtuli mümkinçilikleri eýe bolan syýasy diplomatik, sögda ykdysady hemde medeni insanperwer ulgamlarda gatnaşyklaryň ösüşiniň oňyn depini bellendirip geçirildi. Duşy gatnaşyjylar ýurtda öz ösüşini yerle çygymal seçmelerine kämil tehnologiýalary esaslanma arkaly Türkmenistanyň senagatynyň bäsleşligi ukyplygynyň hasam giňeldilmegini itergi bergen. Iri eksporta gönükdirilen we importyň ornuny tutmagyny maksat edilip kemale getirilýän ulgamyň ähmiýetini aýratyn nagtadylar. Pikir alşmaga döredilen mümkinçilik üçin türkmen lideriniň hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Döwlet Çeperçilik Akademiýasyny Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň guramagyny heýkeltaraşlaryň arasynda parakatçylyk baky we awtomatly bätleşigiň jemini jemlemek dabaraty geçirildi. Türkmenistanyň garaşdyrlarynyň şanly 30 ýyllarynyň toýy giňerimde bellenip geçirilýän Türkmenistan parakatçylygyň we anaşmagyň watany ýylyna geçirilen bu bätleşik tejribelik hem ýaş heýkeltaraşlaryň huner we ustatlyk tejribelerini barha kämilleşdirip, dostlukly halklaryň taryhyna şanly wakalaryň birini uruldy. Dürüjlük bätleşigine gatnaşan heykel eserleri Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň sergiler jaýyna sergilendi. Bätleşigi Türkmenistanyň tejribeli ustat heýkeltaraşlary bilen bir hatarda borda bilim alýan talip ýaşlaryň taýýarlan heykel işleriniň 114-si, şeýle hem dünýä döwletleriniň 10-sundan heýkeltaraşlaryň 88 sany heykel işleriniň suratlary gatnaşdy. Bätleşigiň şertlerine laýyklykda heykel eserleri Meniň watanym Türkmenistan parakatçylygyň watany, Bagtyar Durmuş, milli gahrmanlarymyz, taryhy şahsiýetler, zähmet, Bagtyar ýaşlyk, bagtly maşgala, medeni mirasymyz ýaly ugurlar boýunça ýerine ýetirildi.
Bätleşen ýeňçileri sany ulgam arkaly yglan edilip, oňa daşary ýurtlardan, ýani Russiýa Federasiýasynyň Birleşen Arap Emirliklerinden, Özbegistan Respublikasynyň, Belarus Respublikasynyň, Ermenistan Respublikasynyň, Koreýa Respublikasynyň çäre gatnaşan heýkeltaraşlar, şunuň ýaly geçirilýän halkara çäreler ýurtlaryň arasynda parahatçylyk we dostluk gatnaşyklaryny puwtalandyrmakda uly ähmiýeti eýedigini bellädiler hemde munuň üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Gahryman arkadamyň parasaty başlanyny gün saýyna şanly ötüşlere wesenýän edil diýarymyň beýleki urumlar bilen bir hatarda watanymyň ykdysady kuwatynyň artmagyna möhüm orny eleýän neft gaz pudugyny da ýurt bähidine gönükdirilen tutumly şara amalaşyrlýar. Üstünlükli durmuş geçirilýän döwlet siýasaty netijesinde soňky ýyllarda güneşi diýarymyzda uglewadaro serişlerini Senagat taýdan özleşdirmek, gaýtadan işlenişini şuňlaşdyrmak, alynýan önümlüň hil derejesini ýokarlandyrmak babatda da ajaýyp görkezijlere gadanylyp, bu urda baý tejribe toplandy. Diýarymyň neft gaz pudugynyň ösdirilmegine zähmet üstünlikleri bilen münasip goşandyny goşýan Baýrak kärhanalaryň hataryna Türkmenbaşyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň garamagynaky Seýdin nefti gaýtadan işleýän zawodynyň görkezmek bolar. Alaytada şu günler önümçilik kärhanasynyň wadarodan gatnaşmagyna, benzini kükürtli azotly birleşmelerden arasylamagy, ýokary hilli awtolog ýanygyjyny öndürmäge niýetlenilen durky täzelenen katalitik reforming desgatyna netijeli işler alınıp barylýar. Desgan ýyllyk kuwatlygy 500 000 tonna deň bolup, neft önümleriniň gaýtadan işlenilmeginiň netijesinde bu ýerde ekstraksion ýanygyjyň, ýani benzinin 25 000 tonnasyny, durnukly katalizatyň 412 000 tonnasyny, suwuklandyrylan gazyň 15 000 tonnasyny, peşde ýakmak üçin ulanylýan gazyň 15 000 tonnasyny öndürmeklige mümkinçilik döredilen önümçilik bölümini awtolog ýanygyjynyň A80, A92, A95 görmüşlerim taýýarlanylýar. Önümçiligiň ýygyderligi bu döwrewat desgada oturdulan kämil enjamlyň sadlaşykly işine daýanýar. Tehnologik ýygyderlik dollugyna desgan dolanýyş bölümine kompýuterler arkaly amalaşyrylýar. Kärhanada taýýarlanylýan önümliň hil derejesi bir gözegçilikde saklanylyp, uly talap bildirilýär. Yeri gelene zawodda önümçilik bölümleriniň durkuny täzelemek, tehnologik enjamlary döwrewatlaşdyrmak boýunça da netijeli işler alınıp barylýanyny bellep geçmek gerek. Şolon hataryna arkada prezidentimiziň taýsy taýlaty bilen işe ýerdilen ýyllyk kuwatlygy 37 200 tonna barabar bolan ýol betumyny öndürgen önümçilik desgatyny görkezmek bolar. Ýurtymyzyň neft gaz toplumyny şanly ösüşlere wetlep, halkymyzyň bagtyar durmuşy, rowşan geljegi, nurany ertirler üçin ýygderli aladalanýan arkada prezidentimiz Seýdin neft gaýtadan işleýän zawodynyň agda bir işçi hünärmenleri alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň telekaşary milli asaýatymyzda ösdürmäge sallamly goşunklaryna goşup, dürli puduklarda netijeli işler alyp barýarlar. Şeýle kärhanalaryň hataryna Balkan welaýatynyň merkezi Balkanawa şäherindäki Türkmenistanyň Senagatçylary we telekaşlar birleşmesiniň azaty bolan Batlyk adam hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Hormatly prezidentimiziň telekeçilik ulgamy ösdürmäge bergen ýygyderli himayet golluglarynyň ruhlanyp zähmet çekýän Batlyk adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri häzirki wagtda Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylynda da netijeli işlemek bilen münasip işleri bitirmegiň hötdesinden gelýärler. Kärhanaň bölümlerini oturdulan täze innowasion tehnologiýalar ýani paxta tüýümünden ýüplük egerje taýýar ýüplükleri boýamagy niýetlenen hemde jorapy örçü enjamlar Ýewropa döwletleriniň önümi bolup, olar häzirki wagtda üstünlikli işledilýär. Hususy kärhanaň esasy bölümleriniň biri daşary ýurdun öňdebarjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen bir kemsiz öpçün edilen ýüplük önümçiligi bölümidir. Bu ýerde hünärmenliň ergensiz zähmet netijesinde her günde taslama kuwatlygyna laýyklykda 15 tonna goly ýokary hilli ýüplük taýýarlanýar. Bu hususy kärhanaň ýüplük önümçiligine çymal hökmüne zerur bolan paxtaň edid watanmada ösdirilip ýetişdirilýändigem, bu ýerde taýýarlanýan önümiň özüne düşýän bahasyny arzanlatmagy hemde düşegentligi ýokarlandyrmagy oňyn täsirini ýetirgen. Batlyk adam hususy kärhanasyna häzirki wagtda ýüplük öndürmek bilen meşgullanýan hünärmenler bu bölüme gelýän paxtany ilki
bilen tüýdüji enjamdan geçirip soň darayjy enjamy uradýarlar. Onun soň bolsa egriji sarayjy bölümlerden geçirilip dürli belgili ýüplükler taýýarlandy. Taýýarlanan ýüplükler bolsa destine degişli bölümlere iberilýär. Bu kerhanaň gaplama bölüminde bolsa ähli işler awtomatlaşdyrylan bolup onda da hunärmenler ilki bilen ýüplükleri gaplara yerleşdirýärler. Olary ýokary basaşly gyzgyn peşde goýýarlar. Degişli gyzgynlykda durandan soň bolsa olardan ähli wagtda berk we ýokary hili ýüplükler emeleyilýär. Soňra bolsa olara döwre wagt derejede gaplap ýüplük amarlaryna yerleşdirilýär. Müşterilere ugradylýar. Bu hususy kerhanaň ýüplük önümçiliginden başga da ýüplük boýagy jorap öreje tikin bölümlerim hereket edýär. Onda da hunärmenler onlarça zähmet çekip olar ýüplükleri ýokary hili boýamakda, ýokary hili joraplary öndürmekde aýratyn netijelik görkezýärler. Hususy kerhanaň öndürgen önümlerini halka getirmek maksady bilen onuň ýanyna ýürüte dükanyň açylmagy, ol ýerde jorap we jorap önümleriniň elýeter bahadan halka getirilmegi bolsa aýratyn gowunurçydyr. Häzirki wagtda Türkmenistan parahatçylygyň we anaçmaň watany ýerine ýokary önümçilik görkezjilerini beslemek maksat edilýän Balkanabat şäherindäki batlyk adam hususy kerhanasynyň hunärmenleri hasam tutan ýerli zähmet çekýärler. Olar Mehriban watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna öňçülik goşun toşmaga döredip beren döwre we şertlerdir mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen taýlaty bilen telekeçilik başlanýaşlarynyň ösdürilmegi tejesinde hususy ulgamagy önümçiligi hasam kämilleşip, halkymyzyň täze tehnologiýalara garry öňürleýän ýokary hili hemem döwre mebel önümlerine bolan isleglerem barha artýar. Mali vilayatynyň köpügli sowda bazarynyň goýlyna ýerleşýän Laçyn mebel hususy kärhanasynyň işçileri öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýmak bilen durly görnüşli mebel önümlerini öňürmekde netijeli işler alyp barýarlar. Arkada prezidentimizden kiçi we orta telekeçiligi gollamak barada diýen ýygyderli aladalary işor telekeçiligiň netijeli işlemegine, hususy kerhanalaryň ösüş tepkinleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ýurdumyzda telekeçiligiň erkin ösmegi üçin döredilýän amatly şertlerden peýdalanyp zähmet çekýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Laçyn mebel hususy kerhanasynyň telekeçileri halkymyzyň mebel önümlerine bolan isleglerini kanagatlandyrmakda bir neçe işleri alyp barýarlar. Kerhanada daşary ýurtlardan getirilýän haritleň orun tutup bilýän önümçiligiň ýoly goýulmagy, bu ýerde ýokary hili we döwre mebel önümlerini öndürmäge uly mümkinçilikler döredýär. Ağaç önümlerine timarlayıcı, keseci, yonucu ve yelmayıcı kämil enjamlaryň tejribeli ağaç ustalar tarapyndan sağlaşykly işledilmegi netijesinde her gün ödürlü görnüşli, dürlü ölçüdäki mebel önümleriniň bir neçesi taýýarlandy. Eli hunärli ağaç ustalarynyň taýýarlayan mebel önümleriniň hataryna, häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän ýaşaýyş jaýlarynyň mehmanxana, aşxana we iş otaglary hemde çağlar otaglar üçin mebelleri, dürlü ölçüdäki ýumşak mebelleri, idare kerhanalar üçin taýýarlanan ýürüte mebelleri görkezmek bolar. Bu mebeller çeperçilik bedegleri hemde hili wagtda daşary ýurtlardan getirilýän haritleň orun tutup bilýän mebellerdir. Işur telekeçiler özleriniň dörejilik gözlegleri arkaly mebel önümçiligi boýunça oňyn we täze döwre we çözgütlerim tapýarlar. Işur telekeçileň öňürgen mebel önümleri ýurdumyzda geçirilýän sergilerde bätleşigi ukyply haritler bolmak bilen aýratyn tapawutlanýar. Türkmenistan parahatçylygyň we anaçmaň watany ýerine hasam joşgyny zähmet çekýän bu hususy kerhanaň işçileri halkymyzyň ösün isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen şu günler mebel önümleriniň has döwre we täze görnüşlerini öndürmäň üstünde işleýärler. Işur telekeçiler özleri üçin döredip berýän şeýle mümkinçilikleri üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne hormat prezident bilen kiçi we orta telekeçiligi gollamak hemem ösürmek barada edýän ýadawsyz aradasy kabul edýän kararlar netijesinde ahir vilayatynyň amat şäher kunjyny gurulyp ulanylmagy berilýän önümçilik kerhanalary döwletimiň ykdysady kuwatyny potlandyrmagy, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny hasam ýokarlandyrmagy, şeýle täze iş orunlarynyň dürmegine uly ýardam edýär. Muňa mysal edip ahir vilayatynyň Akbuğday trawynyň şäherine ýerleşýän Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetini görkezmek bolar. Türkmenistan parahatçylygyň we anaçmaň watany ýerine milli ykdysadyymyzda uly goşun toşýan Türkmen telekeçileriniň hyzmaty ören urlar. Şeýle telekeçi kähanalaryň birimi ahir vilayatynyň Akbuğday trawynyň şäherine ýerleşýän Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetidir. Bu hojalyk jemgyýetiniň tutýan meýdany 2 hektara goly bolup 2019-njy ýyldan beri önümçilik işlerini alyp barýar.
Daşary ýurdunyň getirilýän önümden urunçýan önümleri öňürmek maksat bilen gurulan beýik kärhanada Hytaý Halk Respublikasyna hemem Germaniýada öňürlüğüni öňde barjy kampaniýalaryň enjamlary ornaşdyrylandyr. Bu kärhana ýurdumyzda ilkinji gurup dokurmadyk mata önümçiligini öňürmäge başlady. Dünýäniň döwrubap enjamlary bilen enjamlaşdyran hojurlyk jemgyýetiniň önümçilik bölümlerini öňürleýän önümden ýokary hili bolmagyna uly ähmiýet berilýär. Türkmenistanat hojurlyk jemgyýetiniň häzirki zamany ösen tehnologiýa esasynda öňürýän önümleri ekologiýa taýdany arassalygy, hil taýdany tapawutlygy, halkary ölçülere laýyk gelýänligi hemem bäsaşy ukypyryň tapawutynyp, uly isleýlerin peýdalanyp, halkyň ösen isleýlerini doly kanagatlandyrmagy ukypydyr. Ýokary hili önümenirme üçin çygmar hökmüne ýurdumyň çägine ýerleşen Türkmenmaşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynda hemem gynly polimer zawodyny öňürlen polipropilen ulanylýar. Türkmenistanat hojurlyk jemgyýetiniň innowasion önümleri Türkmenistanyň türkmen standartlary döwlet gullugynyň hünärmenler tarapyndan ykrar edilip, kampaniýa laýygy şahdatnama berildi. Telekeçiler kärhanada öňürleýän matany Türkiýe, Hytaýa hemem Russiýa Federasiýasyna eksport edýärler. Türkmenistanat hojurlyk jemgyýetiniň agbyr işgärleri ýokary hili önümleri öňürmekde, uly meçhurly işler alyp barýarlar. Şerde ýurdumyzda ulan toýlanjak şanly garaşdyrmadan 30 ýyllyk toýuny özleriniň toý sowatlary, munasip üstünlikli işler bilen garşylamagy maksatyn ýalar. Milli ykdysadymyzda uly goşunt goşýan türkmen telekeçleri özlerini döwürýän şertler üçin hormatly prezident bilen alkyş sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyň ähli kunjakona bolşýaly daşawy raýatynda hususy telekeçiligi ösürmeklige aýratyny ýokary derejede öňsürlýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň üstünlikleri besenmeli, öňürleýän dürli görnüşi önümlüğün mukdarynyň artdyrylmagyna, şeýle hem azyk bolşulygynyň döredilmegine, vilayatda hereket edýän hususy kärhanalaryň goşýan goşuntlary diýseň salamlydyr. Munyň özi häzirki döwür üçin öňde goýulan wüdeplerin üstünlikli berja edilmegine ýardam berýär. Hemem Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylynyň täze zähmet ýeňişlerini besenjekdigine anam artdyrýar. Daşoğlu vilayatynyň telekeçileri işlerini şunyň talabyna laýyk guramak bilen täze sepkitlere tarap önemli barýarlar. Olar hormatly prezidentimiziň görkezmelerinden hemem taşlyklaryndan ugralyp, ilaty ýokary hille azy önümleri bilen ygtybarly üpçün etmeklige, özleriniň munasip goşuntlaryny goşýarlar. Netijede bolsa ak bazarlarymyz talaba laýyk öňürleýän dürli görnüşli azy önümlerinden doly. Munyň özi ilatymyzyň toý saçaklarynyň bedegidir. Ýokary hili terhemem arasy azy önümlerini öňürmekde. Daşow şäherindäki Şabat kärhanasynyň bölümlerini netijeli, gözlegli işler alınıp barýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2020 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmekde, azy önümleriniň öňürlüşini artdyrmakda da ileri tutulýan ugurlaryň biridir. Kärhananyň hünärmenleri ilaty özümizde öňürleýän süýt, gaýmak, gatyk we meske ýaly azy önümleri bilen üpçün etmeklige uly goşuntlaryny goşýarlar. Önümleriň ýokary hil derejesinde öňürmek üçin bolsa, kärhanada ornaşdyrylan daşar ýurt enjamlary doly mümkinçilik berýär. Hususy kärhanada dürli önümleriň bir näçe görnüşleri öňürlýär. Geljekde bolsa olaryň mukdaryny has artdyrylmagy göz öňünde tutulýar. Öňürleýän ýokary hilli önümler kärhanada işleýän her bir işçiniň işini usatlygynyň suwutnamasydyr. Olar özlerini belirleýän anamyň aňyr ýany bilen höttesinden gelip, kärhanada öňürleýän ähli önümleriň ýokary issege munasip bolmagyny özleri üçin baş maksat hasaplaýarlar. Ýurdumyzda hususy telekeçiligi ösürmekligi hormatly prezidentimiziň aýratyn ünsürmegi, işlemek üçin ähli mümkinçilikleriň hemem şertleriň döredilmegi welaýatyň telekeçileriniň gowunç buýsançlaryny artdyrýar. Olar şeýle bimeçler aladasy kömek gollaw üçin hormatly prezidentimize alkyş aýdyp, iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Munyň özi olaryň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylyny täze zähmet üstünliklerini beslejekdiklerini, hemem mukaddes garaşdyrmadan şanly 30 ýyllyk bayramçylygyna munasip zähmet sowgatlaryny taýýarlajakdyklaryny anam artdyrýar. Hormatly adamlar, Nortoy ýurdumyň haýtana we paýtaxt Maşgabatda 7-nji iýgula saat 20-den 8-nji iýgula saat 20-ne boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat gulugynyň berýän habar bilen tanış boluň.
Balkın ulaytına adken burtfal Demirad Kulmatran teleskonto 9-4 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetine 22-27 gradus mayl günüdüne 36-41 gradus ısı. Kenari etraflarına 29-34 gradus mayl olur. Ahir ulaytına adken burtfal Demirad Kulmatran teleskonto 9-4 metre kayarlarına 16 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetine 27-32 gradus mayl günüdüne 39-44 gradus ısı olur. Mari ulaytına ad burtxuarıp Demirad Kulmatran teleskonto 9-4 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetine 26-31 gradus mayl günüdüne 41-46 gradus ısı olur. Liverpool aytına ad burtxuarıp Demirad Kulmatran teleskonto 9-4 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetine 27-32 gradus mayl günüdüne 41-46 gradus ısı olur. Daşuğdur aytına ad kemurtxuarıp Demirad Kulmatran teleskonto 8-13 metre kayarlarına 15 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetine 25-30 gradus mayl günüdüne 36-41 gradus ısı olur. Paytaht Maşgabatda ad burtxuarıp Demirad Kulmatran teleskonto 9-12 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetine 29-31 gradus mayl günüdüne 38-40 gradus ısı olur. Ýurdun boýunça iýul aýynyň 8-ine magnet haýsysynyň gowşak täsirli bolmary aşyry. Ede watandaşlar, häzirki wagtda Thomas Passanyň dowam eden ýollaryny howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş şöhretynyň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýaramal täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynamy sagat 11-den 17-çe güýçli bolýar. Hemme günüň gyzygyny howry sagat 20-çe dowam edýär. Şeýle-de howanyň düzümindäki tozan böreçikleriniň kadadan 9 oturum artmagyň howa şartlarynyň adam bedene ýetirýän täsiri artýar. Şununla bağlılıkta howanyň öňüýsüz täsirleriniň öňlenmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Hemme Thomas Passany günüň ýetiş şöhretinden gorunmagy maksat berýär. Mehriban ýaşar, bulary berk berjay etseňiz, öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary başlandy jemleýäs. Berqarar döwlet bilen bagtýarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli düşünen ödenine bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoşsa bolun, edil aşar.